Köp sağ olun men çağırığınız için. Birinciden men Gromaçılar haysiyetliler Türkmençe çıkış etdim. Men elime gelen neden hem de Türkmençe aytmağınız hatta öne yerde buradan İngilizce geçtim. Käbir yerinde menden gatı görmersiniz dep umid etdim. Men külen men adım gaýgysız men UCL'de işleyen UCL bizim tarafımızda yani bizim tarafımızda Angliya tarafta, Büyük Britanya tarafta, Büyük Britanya tarafta yerleşenler için düşünüklüdür. University College London yönü şu hep dowamında bir näçe adam menden soradı UCL näme deyip, nerede deyip, şoň üçin birazjyk universitetin barada gysgaja aýdan şurda University College London şu ýurdun iň irki döredilen bir universitetleriniň birisi 1826-njy ýylda Londonda döredilen ödem elitizmin garşysyna göreşmek üçin ulu universitetler o döwürde bar universitetlerin köpsi belli klasslardan okuwçylar alan üçin bu universitet şolara counterbalance hökmünde şolara bir jogap hökmünde döredilen universitet. Häzirki günde bir 13.000 töwerek adam işleýär. Men kardeşlerim bir 42.000 töwerek studentimiz var. Käbir statistika görä biz häzir şu ýurdun iň uly universiteti bolup durýar. Onu dogry ölçemek häzir gyn sebäbi käbir studentlerin hem online okýarlar, käbir studentlerimiz offline kampusda okýarlar. Şoň üçin deňeşdirmek gatyn ýöne ýurdun iň uly universiteti diýip hasap edilýär häzirki günde. Ondan soň hemmelere düşünip ýa-da UCL'ın bir ekonomik impactini, ekonomik etdiýän täsirini şu ýerde goşdum statistikaň içine. Misal üçün 18-19 akademik yılında 10 milyar funt töwerek goşan edipdir Londonyň ekonomikasına. Dolayısıyla ulukyn merkez, Londonyň merkezinde yerleşen hem beýleki esasy ilmi hem medeni edaralaryň ýakynda yerleşen, misal üçün British Museum'dan, Britan Muzeyinden ýa-da British Library, Britaniýanyň kitapxanasynyň gat uzak däl yerleşen yerimiz. Onun başga da aýtmalyda UCL şu ýurtda hem dünýäniň ösen ýurtlarynda şu döwür birinji bolup aýal gyzlary erkekler bilen deň hatarda okuw alyp başlanan ýer. Ondan soň milletine seretmän hem gelip çykyşyna seretmän adamlary deň görüp okuw alyp başlanan ýerleriň biri. Şoň üçin hem bir dälde birinjisi. Şoň üçin hem integam şo rolyny saklap gelýär. Hem özüni köplenç universitet Londonyň global universiteti diýip adlandyrýar. Şu universitetiň içinde men işleyen institutum Institute of Archaeology, arkeologiya institutu. Bu bizim uğrumuzdan okumak ya da işlemek isteyen adamlar için dünyada en gowy merkez olup durýar. Bizim etdiýän işlemimiz Archaeological Sciences bir tarapdan değişli analizler laboratoriyalar, başka bir tarapdan medeni miras dolandırma değişli. Men köpräk işleyen yerim konservasiya, onun başka da bir näçe muzeyler boýunça okumak hemmesini şu bizim institutumuz alyp barýar. Görşüňiz anyk men şu nertir suratyny görledim institutun, soň web page'den surat alan makul bildim sebäbi ýerde merun suratyny görkezipdirler häzirki günde. Şoň üçin bizim institutumuz bir 100den ugrak döwletde etdiýän proyektlerimiz var. Köpräk ilmi tarapdan köp ýyllyk dowam edip gelen proyektler. Şu proyektler sebäplen köplenç men özüm gözüme getirýän şu institutda işlememiň sebäpleriniň biri hem şol diýip. Şu proyektleriň hasabyny menem köpberik seýahat edip bilýän, işläp bilýän hem öz ilmi işlemi alyp berip bilýän. Indi men okutýan sabaklarym esasan 3 kurs okutýan. Birinjisi men özümiň ýolbaşçylyk etýän magistratura derejesindäki kurs Managing Archaeological Sites diýilýär. Bu häzirki günde ýadygarlyklary nähil dolandyrmaly. Biz bu kursyň içinde köp datlary seredip geçýäs. Bütün dünýä mirasyndan başlap material bolmadyk mirasy çelle aralykdaky hemme datlary seredýäs. Governance nähil dolandyrmaly, kanunçylyk nähil işlemeli, riskleri nähil dolandyrmaly, turizm bilen nähil işleşmeli. Ähli medeni miras bilen häzirki dünýäniň bir-biri bilen baglanyşan bölekleriniň ählisine seredip geçýär şuň içinde. Ondan soň men özümiň bir döreden kursum bar. Şonu integam berde dowam etýän. Bir soňky 4 ýaşylyň içinde has meşhur bolan uğurlaryň birisi. Biz bunu digital heritage diýip adlandyrýar. Indi men şu arada şunu köpräk görüňerjek bolarym, sebäbi gromaçylar şonu haýs etdiler. Ondan başga bu kursyň içinde biz köpräk misal üçin sizin baryňyzyň bilýän atlaňyz virtual realnessden başlap sputniklerden alınyan suratı çelle hem dronlaryň ulanşyna çelle hem zatlar biz şu kursyň içinde seredip geçýäs. Men özümiň döreden kursum. Mundan başga ýene men koordinator bolup çykyş etýän kurslarymyň birisi medeni miras, Cultural Heritage Studies. Bu has teoretik kurs. Bu kursyň içinde biz köpräk critical theory ulanýas, critical teoriýany ulanýas hem mirasyň şuňky jemgyýet üçin zerurlugyna, gymmadyny hem de
şonun oynayan rolünü düşünmek için dürlü taraflardan miras eretti. Aslında bir taraftan değil, dine materyal taraftan değil de bunun manisini, şunkü dünyadaki manisini düşünmek için şunlanıyas. Onun başka değil, menen başka üniversitede işlenen köpüsünün edisyanı, men 3-4 tane PhD studentim var, bir 20 törek MA student, Masters derecesinde okuyan student her yıl men şolun disertasyasını yollaşılık etken. Onun başka da men özüm şu yerde bir laboratoriyada öğrettim, Digital Heritage Lab dip, UCL'ın içinde, öz üniversitedinin içinde. Şolum en kızıklı dağıtılan birisi. Men için men şun köprak şol digital, elektronika hem teknoloji hem de son miraslarını işleşen yer arada görün edecek. Bulom meni köp yerler alkityan uğurların birisi hem şu gromaçıların menen hayş eden dağıtları. Son için kavur proyektler vardı kıskaca görün göreyin 35 bin 40 bin bir ulokan vaattal hem mesna ayet geçmek için yani elimden gelen neden son yine sorular olsa bana yüz tutup birinci gurun edecek olan proyektim şu bizim regionumuzda değişli Merkez'de değişli Central Asian Archaeological Landscapes bu bizim 5 yıldan beri devam eden projektimiz bu köp milyonluk proyektlerin birisi biz bu projektin içinde 5 Merkez Asya yurdu bilen hem Xitay'ın içinde Xinjiang Autonom Republic bilen Autonom Region bilen birlikte işleşiyoruz. Bu yerde bizim esas ettiğin işimiz bu projekte ilk ölen var olan önden kalan arşiv yazılarını hem önden kalan yadigarlıkları değişti olan informasyonu dijital görünüşe ya da olmasa elektron görünüşe geçirmek bizim esas ettiğin işlemimizin birisi. Bunu etmek için biz ulu partnerçilik öğrettik. Tutuş Merkez Asya boyunca bir neçe institutlar bizlerle işleşiyor. Şolun kömeği bilen biz var olan yadigarlıklar aradaki yazılan durlu görünüşünü elektron görünüşe geçiriyoruz. Şu kartada misal için bizim esas işleşen institutlarımızın yerleşen yeri örgütlen Merkez Asya'da olan köpüsü edil bizim kanak ilmi institutlar ya da olmasa medeniyet ministerlikleri yurtların içinde yerleşen şolun ahlisi bilen biz hizmetdaşlık ediyoruz. Onda da yakinen hizmetdaşlık ediyoruz. Bu bir için ulu mümkünçilik oldu. Esasen Covid dövründe, pandemiya dövründe şolar goldap bildik şu projektin üstüyle hem olar bilen bile işleşme ulu tapılan mümkünçiliklerin birisi oldu. Meydana gidip ya da olmasa fieldwork edip bilmeyen de adımız edip bilmeyen vaktimiz şu uğurdan işleşmek katı peydalı oldu. Olurla işleşmenin hasabını biz münglerçe yadigarlığı, tutuş region boyunca münglerçe yadigarlığı her günde özümüzün GIS sistemamda ya da GIS sistemamda, Geographical Information System sistemamda girdik bildik. Bu şu nokotları çak gülen yadigarlıkların yerleşen yerini görkede yöne dine bu nokotları dine belliktir deyip fikir etmeniz ya her nokotun arkasında ummasız informasyon yatır. Bunu köpçülüğe getirmek için biz başka rak sistem kullanıyoruz. Bu ArcGIS değil ya. Bu şu yakında tizden hemmeler için el yeterli olur. Siz görüp bilirsiniz her noktanın ağzında neyse malumat saklayanımız hem ne edip şunu ilata görkezmek isteyendığımızı. Misal için her bir yadigarlık o arada biz ummasız informasyon bir cemliyoruz. Olur o arada önden yazılan kitaplardan, olan çizgilerden başlayıp her gündeki yağdayına çelli. Şu atlan hemmesini bir yerde cemlemek bilen biz şu yadigarlıkları dolandırmağı Merkez Asya'da bir terde mümkünçilik öğretmeyi isteyiz. Bundan başka da kavur geleceği için peydalı olacak zatlar etken yerlerimizden var. Misal için köp dilde gözlemek, eğer de kimdir biri kervansaray diyen söz Türkmen dilinde gözlese, onda Kırgız dilinde ya da olmasa Kargalpak dilinde yazılan yadigarlıklar şu temadan şoların bile görünür yani ya da Rus dilinde ya da İngiliz dilinde görünür bile görünür yani şartlarda öğretecek oluyor. Son için bunun üstünde etken işlemimiz katulokon. Men özüm malumatlar bazısı boyunca database boyunca köp işledim. Öngüm menden başka da yana bir neçe kardeşlerim var. Hemmemiz birlikte var gücümüz bir yerik cemlep teada görünüşünü öğretmek isteyiz. Malumatlar bazısının önkündeki hiç yerde kaytalanmadık görünüşün böyle 5-6 devleti bir vada koşmak bilen hiç yerde edilenmat yok. Biz şun hemmesini bile edecek oluyoruz dürüldürlerle birlikte. Onun üstesine de goşmaça malumatlar şoňa goşasymyz gelýär. Goşmaça malumatlaryň köpüsi bizim öz başarýan zadymyz, teýdäde teknologiýalar ulanmak bilen goşmak isleýäs. Mysal üçin köpüra şunun aerial photography, howadan düşürilen suratlaryň hasabyna ya da bolmasa ýeriň üstünden düşürilen dürli kameralaryň hasabyna düşürilen suratlaryň hasabyna biz teýde modellerini gurmak isleýäs. Hem landşaftlaryň modellerini hem şoň bilen bir hatarda aýratyn ýadygarlyklaryň modellerini hem käwr ýagdaýlarda tapyntylaryň modellerini. Onun üstesine de bizim kullanılan metodumuz var. Remote sensing değil ya din arkeoloji değil başka kullanılan metod. Men o arada birazcık aytsak olur. Umuman aydınımızda biz şuun kuyunda bar olan, el yeterli olan
teknologiyaların, kuralların hemmesini birlikte meden mirası öğrenmek için, son yadga geçirmek için tutuş region boyunca son peydalanyas. Men bir yerde käbir şekiller koydum, käbir iş geçişini görkezdim. Yani bu hemmesi del, bundan başka da yine başka ulanyan kameralarımız ulanyan, sensorlarımız ulanyan instrumentlarımız köp. Bunun hemmesini bile ulanmak bilen yadigarlıklar var arada. Nähilen bolsa bir täze öngörülmedik detaldaki modelleri dikeltmeye çalışacağız. Misal üçün şu yerde men görkeden bir yadigarlığım oturar Kazakistan'da yerleşen Amerika'daki en esası yadigarlıklarının birisi. Men köp yıllap işleşen yadigarlıklarının birisi. Biz onun ulu detaldaki modellerini durul dereceleri törettik. Ne şu yerde görýäňiz, misal üçün Sketchfab'da yerleştirilen model 3D ya da 3 taraplayın yerleştirilen model. Bizden bunu model hükmünde koyamız yok. Men bunun üstüne yeni bir näçe öğrenmek için malumatlarımı açtım. Bu interaktiv model hükmünde esasen yerli okuwçylar üçün has peýdal resurslarning biri bolup durýar. Oňap dylanyň ýerde şoň bilen deňeşdirýän ýene bir şäher görkezsek, onda mer biziň özümiziň ýadygarlyklarymyzyň birisi. Misal üçin merde şu ýerde görýän modelimiz bu digital elevation model ýa-da dikeldiş beýikli görkezýän model. Muňa seretmek bilen biz adat informasiýa göremiz okda, bir ýerde beýikligiň geçişini görýär, şoňa sagyna şäheriň nähil suw bilen üçin edilendigini düşünmek mümkin, şäheriň nähil kwartallary bölünendigini düşünmek mümkin. Bu 6 kilometre çel uzalyan bir model biz 2-3 ýyllap işlemeli olduk. Muňun üstünde döretmek üçin ýönümün toplanmamızdan soň bu biziň öňden bar bolan soralarymyzyň bir näçesine jogap bermäge gaty peýdaly bolup çykdy. Diňe bu modelleri biz görkezmek bilen hem çäklenimiz yok. Ondan soň bunu open access, dolu açık ilmi maglumat hükmünde hemmeler bilen paýlaşýar. Misal üçin ene şu ýerde görkezilen oturaryň yerleşdi biziň özümiziň repozitorymyzda, öz universitetimiziň open access ya dolu açık görünüşdäki repozitoriýasynda yerleşdirilen. Eğer de merwadak maglumatlar göresiňiz geldi, onda Open Heritage 3D ýene de bir işleşen platformalarymyň birisi. Meniň şolaryň üstü bilen tutuş köpçülik bilen paýlaşýas. Bulum bir peýdal taraplarynyň birisi biziň etýän proýektimizin. Indi onun üstüne eğer de ýanky zatlarymyzy belläp geçsek, arhivlerde bar bolan ýazylar, häzirki günde döwlet edaralaryny bar bolan ýazylar, hemem onun üstüne özümiziň toplan high fidelity ya da ýokary razişeniyadaky ýokary detaldaky ýazylarymyzy goşsak, ondan başga biz remote sensing köplenç Sputniklerden ya da ýeriň emel hemralaryndan alynan suratlaryň asabyny täze analitik maglumatlaram şol database'imizin üstüne goşmak isleýär. Misal üçin şu ýerde men görkezdim bir çyzygy biziň öz studentlerimiziň öz şu ýakynda okuw gutaran spesialistlerimiziň eden çyzylarynyň birisi. Häzirki günde bar bolan Digital Globe diýip adlandyrýas biz onu Google Earth ýa-da Bing Aerial şolardan bar bolan suratlaryň asabyny toplanan maglumatlar. Ýöne bizdiň hem bilen çäklenimiz yok. Mundan başga öňden bar bolan taryhy Sputnikden düşürilen suratlaryň bilinmek isleýär. Şu ýerde men käbir misallar görkezdim. Korona Birleşen Statlar tarapyndan 60-njy 70-nji ýyllarda ulunan içallyk üçin ulunan bir sistem olaryň birisi. Ol tutuş Sowet Soýuzynyň köp bölegine ak-gara reňkde surat düşürip geçýär. Ýöne ol suratlar häzirki günde biziň GIS paketlerimizde ýa-da biziň häzirki günde ulanýan maglumatlar bazamda dogry gawat getirmek üçin bir näçe iş etmeli bolýas. Ýöne şu suratları toplanmazdan soň, analiz edilmezden soň o bize has gyzykly maglumatlary berip bilýär. Ene misal üçin şu ýerde men Gyzylgum bilen Garawum çölleriniň ortasynda amderýän yerleşýänini görkezdim. Egerde şu 70-nji ýyllarda 71-nji ýylda düşürilen suraty goşsak, 19-njy ýyldaky düşürilen suratlar bilen onda biz misal üçin derýanyň öz uruny ýetgeşini görüp bilýäs. Su aksynyň ýetgeşini hemem onuň häzirki günde näçe daş töwerekdäki yerleşýän ilaty täsir etdiň diňe ýadygarlyklar däl ilat täsir etişine düşünmek üçin bize ullakan mümkinçilikler döretýär. Misal üçin gyzykly bir misallaryň birisi şu ýerde bir ýadygarlyk görkezlen 71-nji ýylda görünen ýadygarlyk, egerde 19-njy ýyldaky surat seretsek, onda şu ýadygarlyk häzirki günde howp astynda saklanýan ýadygarlyklaryň birisi. Bu diňe bu däl o ýerde ýüzlerçe ýadygarlyklar häzirki günde ýetikden ýadygarlyklaryny tapmak mümkin. Ýöne esas maksat diňe ýadygarlyklar däl onuň başga urlara da şu bar bolan informasiýany alyp gitmek. Misal üçin şu ýerde bir vilayetde Täjikistanyň içinde Hatlon vilayetinde toplanan maglumatlarymyz biz bu ýerde öňden bar bolan taryhy suratlarym toplamagyny başardyk bir ýerik hem şoň üstesine Sowet Soýuz döwründe düzülen kartalaryň hemmesini bir bazanyň içine toplamagyny başardyk. Oň üstesine de öz tarapymyzdan bar bolan informasiýany ýadygarlyklar barada bar bilen informasiýamyzy bir ýerik topladyk. Şonu toplamak bilen mine şu görüşiňizde anyk bir umumy model döredip bildik. Olum bize köp datlara düşünmäge kömek etdi. Biz şeýle
vilayetlere bölünen ya da belli regionlara bölünen analizler häzir Merkez Asya'nın köp bölegi için ediyoruz. Olum bize käbir öň düşünmedik hope'ları öňünden görmäge kömek etdi. Misal üçin şu ýerde human activity ya da ilatyň alyp barýan işleriň netijesinde näçe risk biziň mirasymyzda bar ya da olmasa riverine erosion su akymynyň yer ütgetmeginiň landşaft ütgetmeginiň sebäbi bilen näçe riskiň biziň ýadygarlyklarymyzyň üstüne düşýändigini şu ýerden görüp bilýäs. Bu malumatlaryň hemmesini toplamak biz üçin köp sorulara cevap bermäge kömek etdi. Birinciden Merkez Asya diýenimizde bu intek başga ýerde ýok bolan bir çyşyrymlyk görkezdi. Biz üçin unparalleled complexity, biz şoňa düşünmek üçin şeýle has detaýly analizler ulanmaly bolýar. Köp ýadygarlyklar barada, Merkez Asyanyň köp bölegi barada öňden informasiýa köp. Ýönül informasiýalar belli institutlarda saklanýar. Biz olary hemişe ol bizedem el ýeterli däl, diňe bize däl, umumy ilmi köpçüligi el ýeterli däl. Biz şonu ýetgetmek isleýäs. Ondan başga bu malumatlary toplamak bilen ýa-da bir kere aýtdym, open access mundyň özümüz üçin däl de eýsem hemmeler üçin başga bizden başga ilmi iş alyp barýan adamlar üçin hem şoň bilen bir hatarda şu ýadygarlyklary dolandyrýan adamlar üçin hem el ýeterli desimiz gelýär. Gowy misallarynyň birisi, misal üçin 2 hepde mundan men Kyrgyzstanda boldum. Kyrgyzstanda Medeniýet ministrligi bilen şu toplan malumatlar bazamyzda olup paylaşdyk. Olaryň öz kompýuterlerini şunu gurnap berdik. Indi biz şolar bilen bile işleşmek bilen ýadygarlyklary näde gorumaly hem şolardan häzirki günde näme ulanmaly diýen soraga jogap berjek bolýas. Umuman başga bir tarap bilen aýdanymyzda bu proýekt diňe bir tehnika proýekt däl, bu proýekt diňe bir sifrowy ya da digital proýekt däl. Biz muňun içinden öz işleşlerimizi şolaryň başarnyklaryny artdyrmak üçin, şolaryň işine gündelik alyp barýan işlerine kömek etmek üçin hem köp zat tapmak isleýäs. Indi muňun üstüne ene goşup aýtdym, ne gowy misallaryň berdim. Misal üçin şu wagtda geçen ýyl biz EBRD, siziň köpeňiz bilýänsiňiz, Ýewropanyň Ösüş ve Dikeliş Banky, European Bank for Reconstruction and Development, şolaryň Haryazm vilayetinde Özbekistanda ýol urmak proýekti bardy. Bizden haýyş etdiler, şu proýekt başlanmanka, egerde biz belli malumatlar berip bilsek, onda ýoluň guruluşunda şu ýadygarlyklaryň yerleşini hem şolara ýetjek täsiri öňünden analiz edip bilsek. Biz şoňa kömek etdik. Sebäbi ýol gurmagyň bar maksady şu ýerde seýahatçylyk östürmek. Seýahatçylygyň barmagynyň esas sebäpleriniň birisi meden miras, egerde ýol gurmak meden mirasy ýan berjek bolsa, ondan kän peýdasy bolmajakdygyny ol işleşlerimizden gowy düşünýärler. Şoň üçin biz olara özümizde bar maglumatlar bilen şeýle kartalary gurnap berdik. Belli territoriýalarda, misal üçin İçankala ya da Xiva şäheriniň çäklerinde has detaýlaşdyrylan kartalaryny döredip berdik. Şäheriň içinde nirde işlemek mümkin, nirdäki proýektlere fond bermek mümkin. Haýsy böleklerinde şäheriň şu fondlary çäklendirmeligine de biz umyt etýän öz goşandymyz goşandyrys diýip. Diňe bar ýadygarlyklar boýunça däl, käbir ýok bolup giden ýadygarlyklar hem o hojalyk ýerleriniň aşagynda galan ýadygarlyklar üçin hem belli zonalary biz olary başardyk, şeýle anyklap bermäni başardyk. Bulam injenerler üçin uly kömek boldy. Olar öz planlaryny şolara seredip, şolaryň esasynda gurmagyny başardylar. Indi egerde siz gyzykly bolsa bu proýektimiz munda bar bolan köp maglumatlar şu ýakynda hem şu biziň özümiziň Open Access repository'mizde, UCL repository'de hemmeler üçin el ýeterli ediler. Käbir maglumatlar hem şu ýerde biz şonu has köp sanda el ýeterli etmek üçin häzir işläp berýäris. Men özümiň alyp barýan işlemiň birisi hem statik hem durnukly maglumatlar hem dynamik, ýani modeller, ýani maglumatlarymyzyň hemmesini bir wada el ýeterli edesim gelýär. Sebäbi iki tarapdan hem gyzyklanýan adamlar bar. Käbir ilmi iş alyp barýan adamlar üçin statik data, statik maglumatlar, durnukly maglumatlar belki has gyzykly bolsa, dynamik häzirki günde adamlar okutmak üçin, ýaşlar gyzyklandyrmak üçin ýa-da bolmasa mekdep okuwçylaryna kömek etmek üçin belki has peýdalydyr. Şoň üçin ikisini bile alyp barmaga çalışýas. Ondan başga da özümizdäki maglumatlary başga ilmi merkezlerdäki kardeşlerimiziň alyp barýan işlerine baglanyşdyrmak isleýäs. Olam her datanyň aşagynda şolar üçin ýörite linkler öwretýäs, baglanyşyklar öwretýäs. Egerde yerli işleşlerimiz dinleýän bar bolsa, häzir egerde bize kömek edesler ýa-da ground truthing diýäs, biz biziň alyp barýan işlerimizi yerinde barlap, yerinden maglumat toplap biz bilen çalışmak isleseler, onda oň üçin hem biz hemişe açyk. Hem muňun üstesine de egerde käbir kardeşlerimiz, käbir
dinleyiciler şu yerde belki machine learning ya da türlü algoritmler bilen işleşen olsalar, onda olurdan biz bilen işleşmeye mümkünçilik var. Ya ummasız malumat topladık. Dine bizim önümüze gelecek 10 yılın 10 yılın devamında başaracak iş değil. Bundan başka şeyle ul proyektler biz kiçirek öňünden dowam etýän proyektler bilen baglanyşdyrmak isleýäs. Mysal üçin şu ýepde men bir gyzykly iş edip otyrdım, şonu häzir size görkedeýin. Mundan bir näçe ýyl öň men şu ýerde British Library bilen Britan bibliotekasy bilen birlikde öň bar bolan Horizon Expedition diýip Tolstoy'un alyp baran bir ul ekspedisiýasy bar 30-njy, 40-njy, 50-nji ýyllarda Horizon regiony mowat Türkmenistanyň, Gazakstanyň hem Özbekistanyň belli böleklerini Aral deňiziniň daşdurundaky bölekleri öz içine alýar. Bu projektiň da esas eden işleriniň birisi ummansız giň territoriýany aerofotosyom ketdiler ya da samolyotlaryň kömegi bilen surat düşürýärler. Ine şu ýerde bilemok eger görünýär size kiçik samolyot bilen surat düşürilip ýörülen ýer bar. Şu samolyotyň işläp drone ýadyarlygy baradaky informasiýa maňa şu ýepde gelip goşdy. Biziň özümiziň arhivde işleşen işleşlemizin kardeşlerimizin kömegi bilen köpürägi Irina Arjantsova, doktor Arjantsova Moskwada işleýän şoň ýolbaşçylyk etýän arhiwinden gelýär. Ondan başga da biz käwrelerden başga informasiýalaryny toplamaga çalışýas. Muňam köpse hem open access'te bar. Galandan biz şu ýakynda nesip bolsa open access'te eleterleders. Umumy bize gelip düşýän suratlar, maňa gelip düşýän suratlar şeýle adat suratlar. Olar diňe bir wagtky bar bolan glass negativden, aýna negativlerden ýa-da bolmasa plyonkadan häzirki elektron görnüşine geçirilen her individual surat seredenimizde olar bir şeýle bolup görünýär. Men şu ýerde bir ýadygarlyk saýladym. Toprak Gala, Gargalpastan ýerleşýän Merkez Aziýanyň iň esasy ýadygarlyklarynyň birisi, urbanizasiýanyň şäher ösüşini düşünmek üçin iň key monuments, one of the key monuments, iň bir açar bolup duran ýadygarlyklarynyň birisi. Biz bu ýadygarlygy men özümiň okuwçylarynyň kömegi bilen, men häzir kardeşlerim bir wagt okuwçylarynyň kömegi bilen şu ýakynda aýratynam dokumentasiýa edipdik, aýratynam surat düşüripdik. Ine bu ýerde şu ýadygarlygyň 2019-2020 ýyllarda düşürilen suratyny görýäňiz. Bu ýadygarlygyň yerleşýän ýeri ol ilk başky surat seredenimizde gaty köp üýtgän. Ine şu ýerde orta arada ýadygarlygyň yerleşdiğini görýäňiz. Muň daş döwründe eýen biziň sentral Merkez Aziýada bar bolan problem bolamyzyň hemmesi bar diýen ýanyk. Bir tarapdan o hojalygynyň ösüşi, bir tarapdan o bolan giňelşi hem daş geçiredanyň üýtgesi hemmesi bu ýadygarlyga täsir etdi. Olum giňdel ýadygarlygyň yerleşýän ýerine seretdik. Ine aňyr tarapynda şunuň Aral deňiziniň bar galan bölegi görýäňiz, barça galan ýerini. Bu ýadygarlyk şoň epicentrinde yerleşýär. Şu üýtgeşmeleriň hemmesiniň bolup geçýän ýeriniň epicentrinde yerleşýär. Şoň üçin biz bu ýadygarlygy köp dokumentleşdirmek üçin köp iş etdik. Ine ýanky häzir günlerde dronelanyp ýa-da bolmasa unmanned aerial vehicles bilen düşüren suratlarymyz ine şeýlerek ýadygarlygyň görnüşini bize elýeterletdi. Ol suratlar ulanmak bilen men ýörite bir orta foto döretdim ýa-da orta mozaika döretdim şu region üçin. Bu orta mozaika bize has ýokary razişenýede ýa-da detaýly analiz etme mümkinçilik döretdi. Mysal üçin arkasynda görýän suratyňyz Maxar suraty ýa-da Google Earth'te bar bolan surat diýip hasap etsek, ol bir 50 cm her piksel resolution bilen bize görkezip bilýän bolsa, oň üstünden görýän suratyňyz bize 1 cm-den az köplenç millimetre çelli resolution razişenýe bilen şu landşaft görkezýär. Ýöne iň gyzyklaryndy ýanky arhivden gelen köne suratlar ulanmak bilen hem birazjyk bar bolan özümde bar bolan hem software hem metodology ulanmak bilen köne suratlardan hem şu ýeriniň orta mozaikasyny şu ýepde dikeltmek maňa başartdy. Bulam gaty ullokon üstünlük sebäbi ikisini bir-biriniň üstüne goýanmyzda bize öňkü görüp bilmedik üýtgeşmelerimizi landşaftyň içinde bolup geçen üýtgeşmeler görmäge kömek etdi. Ýöne onuň ýene bir derejede muny aňryk süýşürmäge mümkinçiligimiz bar. Sebäbi ajanda men orta mozaika döredimde men onu diňe bir tekiz şekil hökmünde döredimokdy. Men onu 3D hökmünde. Indi 3D diýenimizde de biziň ilmi dilimizde biz onu köplenç 2.5D diýär, 2,5 ölçeğiyle giňişlik diýip hasaplaýar. Hiç wagtym 3D landşafta seredenimizde. Ýöne şu ýerden görşiňiz ýany bir tarapdan häzirki gündäki modeli, beýle bir tarapdan hem tarihte bolan modeli. Bu bize köp zatlara düşünmäge, köp zatlara analiz etmäge mümkinçilik döretdi. O hojalygynyň ýeriň üýtgeşini analiz etmäge, ýöne şoň bilen bir hatarda klimatyň üýtgeşini hem nähili giňişleýän geografik tarapdan hem de ekologik tarapdan giňişleýän bolup geçen özgerişliklere düşünmäge de ul kömek etdi. Biz şu maglumatlaryň hemmesini ýanky aýdyşmany öňkü proýektimiziň üstüne goşýar, soňra sahada has gymmatly bir database ýa-da maglumatlar bazasyny Merkez Aziýa üçin döretmäge çalışýar. Indi hemişe biz Merkez Aziýadaky ýanyk
giň territoriýada işlem zok. Şoň üçin hem käwet has ýokary mümkinçilikler has ýokary razisiýanyýadak sensorlar ulanmagda bizim mümkinçiliklerimiz bar. Mysal üçin şu ýerde men bir proýekt saýladym. Bu biziň Shanxi regionunda, Xitayň Shanxi provinsiýasynda etýän işlemimiziň bir bölegi. Bu ýerde esasy biziň alyp barýan işimiz hiç kim Xitayda gaty mümkinçilikler köp, ýadygarlyklara seretmek üçin hem şolary öwrenmek üçin, ýöne şoňa seretmezden ýadygarlyklaryň sany has köp. Şoň üçin käwr ýadygarlyklar köplenç öwrenmän gala ýa-da bolmasa öwrenlenen bolsa olaryň gymmatlygy has ýokary diýip hasap edilen o. Ýöne oňa seretmezden olarda bar bolan maglumatlar bizim üçin, ilmi jemgyýet üçin has gyzyk. Şoň üçin biz ýörite Xitayly işleşlerimiz bilen birlikde bir proýekt başladyk. Bu proýektde biz bar bolan wadatkhanalary hem de şolaryň içinde bar bolan diwarlara çekilen suratlary has ýokary rezolýusiýada, has ýokary razisiýanyýada dokumentir edýär. Hem durly pigmentleri analiz etmän başarýas, hem öňçe ýerde bolup geçen ütkeşmeleri analiz etmän başarýas. Bu ýerde biziň bar fokusumuz, biziň esasy üns berýän dadymyz ýokary detaldy işlemek. Şoň üçin biz köplenç has gyzykly modellerde öğretip bilýäs. Ya da olmasa has gyzykly analitik maglumatlar alyp barýas. Bu arada ýörite özümiziň şu web page'imiz bar. Eger gyzyklanýan bolsaňyz muňa seredip bilersiňiz. Bu öğretýän modellerimiz bize hiç wagt bolmadyk bir mümkinçilikler berip başlady. Mysal üçin hem Xitay dilinde hem ingliz dilinde şu bar bolan diwarda çekilen şekilleri düşündürüp şolaryň içindäki bolup geçen istoriýalar ya da bolmasa şoň içindäki gurrun edilen wakalary biz häzir has giň köpçülige getirmän başardyk. Bu diňe biziň studentlerimiz üçin peýdal däl. Bu Xitayda ýaşaýan studentler üçin ya da şo ýerde öwrenýän studentler üçin hem soň bilen bir hatarda ýene beýle kollegalarymyz üçin hem has gyzyklar. Indi hemişe biz bunu diňe bir statik köp wagtlaryň maksat bilen ulanamyzok. Käwat has gysaly işler üçin ulanmaly bolýar. Şo bir bar bolan metodologiýamyzy, mysal üçin men şu ýakynda başlan proýektleriň birisi Russiýanyň Ukrainanyň üstüne çözmeginiň soň başlan proýektleriň birisi Ukrainian Heritage on the Fire. Biz Ukrain kollegalarymyz bilen bilelikde işleşip ýerinde her günkü bolup geçýän ziyany bir umumy baza toplaýas. Ýöne bu proýekt barada biz köp gurrun edemzok. Olum ýörite şo etýäs, intek durly sebäpler bar, oň diňe howpsuzlyk sebäpleri hem däl. Hem biz köp wagtymyzy media sarp edesimiz gelenok. Şoň üçin men bu nemse köp daha aýdyp bermem bu proýekt barada. Ýöne biziň alyp barýan işlerimiz, metodlarymyz barada käwrdatlar aýdyp biler. Mysal üçin şu ýerde online bir database'de biziň işleşlerimiz Ukrainadan gündelik maglumatlar toplaýarlar. Biz onu gündelik analiz etsek bolýar. Mümkin bolan ýerinde suratlar bilen bile. Oň üstüne internette bar bolan maglumatlar toplap bir umumy baza döretdik Ukraina üçin. Men hem ýakyn işleşim Markoniye we ikimiz bulam günde şoň üstüne täze maglumatlara moşýas. Bu ýerde biziň esasy arzumyz uruş gutarandan soň Ukrainanyň yerli edaralary biziň bazamyzy belki öz bazalaryna oşalar belki de şunu baseline hökmünde ulanarlar. Geljek üçin belki täze bir faktor hökmünde ulanarlar. Indi üçüncü bir element bu ýerde. Şu ýakynda biz gepleşip Planet belki köpüňizde estensiňiz, şu günde media üçin, harglar üçin Sputnik'ten toplanan maglumatlary iň üpçün etýän iki kompaniýalaryň birisi, has güýçlüläriniň birisi. Şoň üçin biz olar bilen gepleşmäni başardyk. Öz tanışlamyzyň üstü bilen olaram bize maglumatlary bermäge razılaşdylar. Belli bir şekilde bermäge hem merdäl diňe biziň belläni böleklerimiz üçin Ukrainanyň içinde biziň analiz etýän böleklerimiz üçin. Şu ýerde görsiňiz ýany her biz bolmadym diýende her günde täze suratlary şoňa dostup alyp bilýäs, akses alyp bilýäs. Men bu ýerde iň gowy suratlar saýlamadym, oňa öz sebäpleri bar. Ýöne biz şonu ulanmak bilen hem birazjyk algoritmlerimiz şu tarafa göýbermek bilen hem özümiziň forensik ýa-da kriminalistika tarapdan alyp barýan işlemimiz goşmak bilen käwr analizler döredip başladyk. Toýst bizim öň toplan metodologiýalarymyz, öň toplan tejribelerimiz häzir şeýle proýektler üçin ulanyp başladyk. Muňa esas maksatlarynyň birisi emergency planning bilen kömek etmek. Biz bilýäs şu ýerde köp muzeýler üçin ýa-da ýadygarlyk üçin işleşlerimiz üçin gerek materiallar bar, gerek kömekler bar. Biz şonu şolary ýetirmäge öz goşmagyny başardyk. Şu maglumatlaryň kömegi bilen. İkinci bir tarapdan hem uruşdan soň dikeldişe öz goşandymyz goşuşmyz gelýär. Siziň içiňizde de köpüňiziň şeýle işleriniz bardyr. Men öz tarapymdan şunu has dogry diýip aýtdym. Şoň üçin bar boş wagtymyzy şu günler şuňa sarp etýäs. Onuň başga da men Ukrain kardeşlerim üçin uruşdan soň accountability, jogapkarçylyk gaty wajyplatlaryň birisi. Şu ýadygarlyklar näme üçin ýumruldy? Biz soň
dokumentleştirmek bilen şonu yumuran adamlara jogapkärçiliğe çekip bilerdiýän umydymyzam bar. Ondan başga da global tarapdan seredenimizde Ukrainanyň gaty baý medeniýeti mirasy bar. Biz şonu üns çekmek üçin hem bu işlen käýerini etýäs. Ýöne men size köpürak daşary ýurtda köpürak öz regionumyzda etýän proýektlerimizi gurun berdim. Hemişe öz regionumyzda däl, kawat gelip özümüziň häzirki yerleşýän yerimizde öz universitetimiň daşdöründe de şul işler alyp barýas. Mysal üçin şu ýerde men bir proýektimiz görkezdim. Meň studentlerim bilen köp ýyldan bäri işleýän ýadygarlyklaryň birisi bu house mill diýilýär. House mill diýmek bu degirmen indi türkmençe menden gowulýanlaryňyz bardy, belki de tidal mill. Dengizin gündelik suwun ýokary galsa hemem aşağı düşsün. Men tide diýen sözüň türkmençe näme diýildiğini bilemok. Chatda ýazyň, eger bilýän bolsaňyz hemmem üçin gyrkly bolar. Dünýäde ilkinji gurulan tidal mill hasap edilýär. Tebigatyň güýjüni ulanyp tutuş 24 sagatyň dowamında işlän degirmen häzir günde de köp funksional böleklerini tem saklanyp galýar. Biz bu ýadygarlygy her ýyl konserwasiýa üçin hem de şunu dolandyrmak üçin ummasyz resurslar gerek. Biz şonu öz studentlerimiz bilen şu metodologiýalarymyzy ulanmak bilen her ýyl goşan etýäs. Indi gysgaja aýdanymyzda men esasy fokusum akademiýanyň içinde ýa-da universitetiň içinde men esasy fokusum şunlar miras bilen digitaliň ýa-da sifrawy çözütleriň bile gawat gelýän ýeri şunam şu wagt gurrun etdiler. Olam men üçin has gyzykly temalaryň biri. Soň üçin men höwes bilen şoňa radylaşdym. Ýöne muny etmek bilen men köpürak öz studentlerime düşündürüşim ýanyk dürli ilmi taraplardan bar olan araçaklar ýeňip geçesimi diýilýär. Men sereşim boýunça diňe bir tarapdan açyş etmek ýa-da goşand etmek ilmi o bir peýdal däl. Esasan hem tehnologiýany şu işe goşýan bolsak, onda biz dürli disiplinalerde dürli ilmi taraplardan ötüşe goşand etmege çalışmaly, açyş etmege çalışmaly. Şoň bilen bir tarapdan hem etýän işimiz diýen, men özüň etýän işim hemişe häzir gündäki daş törekdäki real situasiýanyny gözüň tutmaga çalışýar. Esasan biziň işleýän sektorumuz, biz onu GLAM sektor diýäs, köplenç galleries, libraries, archives and museums. Bu guramaların belli çäklendirmeleri var. Olaryň özüniň ykdysat tarapdan ýa-da funding tarapdan çäklendirmeleri var. Şolar gözüň tutup mümkin boldygyça low cost, iň arzan görnüşli çözütler tapmaga çalışýar. Hem localized capacity building. Yerinde bar bolan spesialistleriň başarnyklaryny artdyrmak üçin etýän işim gaty köp. Onda da böyle umumy hemmeler üçin den capacity building däl de ýöneýte her ýer üçin aýratyn taýarlanan. Men bu tarapdan Afrikada köp işledim. Middle East'te yakın gün doğru yurtlarında köp işledim. Konflikt bolup geçen ýerlerde köp işledim. O men üçin gaty peýdal tejribeleň birisi boldy. Şoň häzir hemme ýerdem şol ýöreler ulanmaga çalışýar. Sebäbi biziň köp kardeşlerimiz has bizden hem challenging environmentde, bizden hem gyn ýagdaýda işleýändigine düşünüp şolara kömek etmäge çalışýar. Hem şolaryň progressini, şolaryň ösüşini, şolaryň spesialist hukmunda başarnyklarynyň artyşy biziň üçin, men üçin iň gyzykly zatlaryň biri, iň uly üstünliklerimizden birisi diýip hasap etýän. Teknologiýa bilen mirasy bile goýsak, şol ýankaýjyşmany capacity building üçin ýa-da şolaryň başarnyklaryny artdyrmak üçin bir de ummasyz mümkinçilikler berýär. O mümkinçiliklerden peýdalanmak biziň ýanyk uly universitetler üçin men pikirimçe hukman ediläýmeli işleň birisi. Ondan soň şuň günde bar bolan biziň hemmäňiziň bilşiňizden global challenges diýär, global challenges de local challenges, şolaryň hemmesine de goşand etmäge çalışýar. Mysal üçin deňli üçin durly sosial klaslaryň ayarlar bilen erkekleriň arasynda, gyzlar bilen oğlanlaryň arasynda deňli üçin köp zat edesmi diýilýär. Ýene de mirasy durly, onda da çet yerlerde öwrenmek, uly şäherleriň daşynda öwrenmek, şu zatlara goşand etmäge men üçin ummasy mümkinçilikler döretýär. Menem şonu hemiş ulanmaga çalışýan. Ondan başga yerli bilim östürmek üçin biziň ähli işlän ýurtlarymyzda hukman etýän işlemimiziň birisi yerli mektepler bilen işleşmek. Şolarda okuwçylaryň okudyşyny öz tarapymyzdan goşmak. Konflikt arada köpürak aýtdym, ýa bundan başga da poverty alleviation ýa-da garyplygy ýeňip geçmek üçin hem öz goşandymyzy goşmaga çalışýar. Ähli işlän yerimizde şu etýän işlemimiziň hemmesini ykdysat tarapdan mümkinçilik döretmäge goşand etmek üçin hem ulanmak isleýär. Ondan başga da ýanky käbir görkeden suratlarym, modellerim belki hem aýan edendir. Men esas gyrklanýan zatlarym ýene birisi food security ýa-da imit yetmezçiligi, imit üçinçiligi, ekologiya tarapdan klimatyň üýtgesi barada alyp barýan işleminiň köpüsi şoňa gönüktirilen işler diýip aýdyp bileris. Bu zatlaryň hemmesi maňa maslahat şokmunda
köp banklar bilen köp halkara guramalar bilen işleşme mümkinçilik öğretdi. Misal üçün bütün dünya turizm guramasının men esası yüpek yolları boyunca esası maslahatçılarının birisi. Ondan başka da EBRD bilen işleşimizde yama ettim. Men World Bank üçünüm köp işleri etken maslahat vermek uğrundan misal üçün Asian Development Bank bulan hem meselelerin bile işleşýär şu toplan maglumatlarymyzy hem biziň bary şuurda alyp barýan işlemimiziň hemmesini şu maksatlara gönükdirmek üçin olar bilen bile käbir işleri etmäge çalışýar. Indi ondan başga da iň soňunda men gene bir aýtjakladym. Peýdalanyp galyp biziň Londonda özümiziň bir networkimiz bar. Biz muňa London Central Asia Research Network diýäs. Indi 7-8 ýyldan bäri, paşty 10 ýyldan bäri her ýyl öz başymyzda bizden bärde seminarlar geçirýäs. Tutuş merkezi aýdyrdan çykan yaş alımlar üçün bir platforma hükümdülanýas. Belki de şu ýerde şuň gatnaşan ildeşlerimiziň arasynda gatnaşmak isleýän bardyr. Eger gatnaşmak isleseňiz, onda şu linkler bilen tap bilersiňiz. Bir de goşuluň ýüz tutun öz biziň bärdäki çärelemizde siz görmäge garaşýar.